Xi Jinping medeniyet bilen ayrılmaz bağlanşyp 5000 ýyllyk taryh merkezi döwletiň ady nähili atlandyrylýardy. Bir millet, bir döwlet özüni kimdigi, nireden gelip düşenligi, nire gidýänligi barada düşünmeli. Dogry düşünüp, dogry karar kabul edenleriň belent maksatlara çyn ýürekden agrarly bolmagy zerurdur diýip belledi. Merkezi döwlet diýen söz ilkinji gedek Shensi welaýetinde tapylan Hezun atly birinji gap gazynyň ýüzündäki ýargyda tapyldy. Tarihin 99 götürümünden gowragy ýadyga geçirilmeli. Şonuň üçinem şol ulak tarihi nädip açmaly? Diňe arheologiýa arkaly. 5000 ýyllyk medeniýet biziň düýgümiz, dünýä garaýşymyzyň binýatdyr. Arheologiýa bize medeni taýdan anamly bolmagymyza esas bermäge ýardam edýär. 2010-njy ýylyň noýabr aýynda Hatay Kommunistik Partiýasynyň baş sekretary wezipesine saýlanan Xi Jinping halkyň beýik galkynyş baradaky Hatay arzuwy konsepsiýasyny öňe sürdi. Xi Jinping Hataýyň özüne, öz nazariýetiniň ýoluny, guruluşyna anamlar. Munyň esasy bolup 5000 ýyllyk medeni mirasa esaslanan medeni anamçykyş edýär diýip belleýär. Eger 5000 ýyllyk medeniýet bolmasa, Hataýyň aýratynlygy nerede bolar diýip naktady. Tarihi ýadygarlyklar we medeni mirasy goramak Xi Jinping'in siyasi kariyerasynyň esasy meselelerinden biridir. Bir 1982-nji ýylyň baharyna entek 29 hem ýaşamadyk Xi Jinping Hebei welaýatynyň Shenzhen uyezdine bardy. Ol uyezdiň gadymy ýadgylaryny we tarihi maglumatlaryny öwrenip, gadymy ýadygarlyklaryna baryp gördi. Bu tarihi gymmatlyklary Xi Jinping'in kalbyna aýratyn orun tutdy. Bu ýerdäki adamlaryň köpüsi bu ýeriň ozalky durky barada bilmeýänlikleri mümkindir. Şol döwürde bu medeni ýadygarlyklaryň gorulmagy barada düşünje ýokdy. Adamlar diýwarlaryň daşlaryny öz şahsy islegleri üçin ulanypdyrlar. Käbirler bolsa, gadymy şahsiýetleriň mazarlaryna ýadgy daşlaryny ýoglatdylar. Xi Jinping muny görüp derrew bu hereketleriň öňüne almagy çalışdy we bulary etmeliligini belläp, bu zatlaryň Shenzhenin gymmatlyklaryny aýtdy. Partkomun edarjyny iksan gadymy safora we bir akasa gajy ýetdi. Onlar çyýlap adamlar oňa üns bermedi. Barlyk netijesini olaryň Yuan dinastiýasynyň soňky döwri ýa-da Ming dinastiýasynyň ilkinji ýyllaryna ekilendigini, ýagny onlardan bäri 600 ýyldan gowrak wagtyň geçenligi belli boldy. Xi Jinping ola gaçlaryň daşyna haýat gurmagy, olara ady ýazylan bellikleri goýmagy tapşyrdy. Şeýlekim, ol Shenzhenin medeni ýadygarlyklary goramak institutyny şäherdäki ähli gadymy agaçlary hasaba almagy tapşyrdy. 1980-nji ýylda ol medeni gymmatlyklary goramak institutyna baryp, Lonsin wadathanasyndaky işleri barlap gördi. Ol adatça ören ýöneköy adamkärçilikli ýolbaşy hökmünde tanalýady. Ýöne, behim parasatly häkimiň ebedi ömri ýazylgy stela bir burçda zyňylyp ýatanyny we daş töwereginiň hapa bolanyny görüp gaty gaharlanyp, şol döwürdäki ýolbaşylara bir käýedi. Zhao Menfu Zhenjinnäki 3 stel üçin ýazgy taýýar edip ýöne diňe şu ýazgyň nusgasy saklanyp galypdyr. Ol Lunsin wadathanasyndaky dafasy ýygy-ýygydan baryp ýazgylary öwrenýärdi. Burun olmaga biziň etrafymyzda medeni ýadygarlyklar kän, ýöne olar gowy gorulmaýar, olar üns berilmeýär. Shenzhen gadymy medeniýetiň etrafy. Biz onuň medeniýetini wagt etmelidirdi. Xi Jinping'i Shenzhen'däki köp sanly milli medeni ýadygarlyklaryň zaýyranmagy alada goýardy. Ol, eger biz olary gorap saklap bilmesek, nesillerimiziň öňüne utanmaly bolar diýipdir. Ol hiniz uly ýaşlardan bolmadygyna garamazdan köp kitaby kapdy, köp zat başdan geçirdi. Köp zatlar bardy pikirlenýärdi. Xi Jinping Zhenjin uyezdiniň ýolbaşçysy bolan döwründe jemgyýetçilik gaznalaryna jemi 1.720.000 yuan ýygnarly. Şol serişdelen bir bölegi medeni gymmatlyklary goramak üçin ulanyrly. Xi Jinping'in tagallasy bilen Shenzhenin tarihi ýadygarlyklary öňkü şöhratyna eýe bolup başlady. Seredin 9 köşk, 4 pagoda, 8 ibadathana, ýene-de 24 altyn ýadygarlyk. Şäheriň tarihi medeni mirasyny goramak
Xi Jinping'in synaklarynyň biri boldy. Takminan 40 ýyl monan odol, ol bu synagdan Shenzhen'in gadymy ýerine üstünlükli geçdi. Otuzki ýaşym dolan günümde meneýem Senmen şäheriniň vice häkimi wezipetinidim. 19-njy asyryň ortalarynda Xiamen açyk port hökümine hereket edip başlandan soň 2,4 kilometrden az meýdany bolan Gulanyoy adatyna yerli ilat, daşar ýurtlardan dolanyp gelen hataýlar we daşar ýurtlular ýygnanyp başlady. Bu ýerde dürli medeniýetleriň güýçli çakmyşygy bolup geçýärdi. Xiamenni wezipe giren Xi Jinping yerli taryhy we geografiýa bilen baglanşykly eserler bilen tanışyp başlady. Xiamen barada beýan we Xiamenniň taryhy boýunça umumy sabaklaryň beýannamasy bar. Boş wagtlaryna Xi Jinping yerli alimler bilen pikir alşyp, Xiamenniň taryhyny we däplerini çoňra öwrenýärdi. 1986-njy ýylda Xi Jinping Gulanyoy adaty baradaky hasabatyny tamamlan badyna zaldan çykjak boldy. Ýöne onu şol wagtky Xiamen muzeýiniň direktory Gun Size saklady. Xi Jinping hasabatyny tamamlandy. Men onu binany görmäge çağırdym. On razy boldy. Ol Gulanyoy adatynyň iň uly ýylla girdi. Ayagyň aşagyndaky köne agaç porlary çykyllap durýardy. Bu ýerde onun gowrak maşgala ýaşaýardy. Ähli ýer bulaşyklyk bolup durdy. Ýagyş geçirýän üçükden suw akýardy. Çağalaryň algamagyndan pol titräp durýardy. Men oňa gelin ýokarky gatlarda ferdenlidim. Ol bolsa, ýok, ýokarky gata çykjak gel. Men näme görkezjek bolýanyňyzy düşündim. Näçe pul berip diýip sorady. Men 300 000 yuan gerek bolar diýip jogap berdim. Ol bolsa, bolýar, ertergelle pul alýdy. Şol döwürde Xiamen şäheri ýörüýte ykdysady zorluk hökümine köp maliýe ferişdelerine mätäşdi. 300 000 yuan medeni mirasy goramak üçin ören uly möçberdäki ferişdedi. Şeýdip, hiç kynçylyksyz, hiç wagt beýle açyk we pek ýürekli ýol başyny görmendim. Şeýdip men Bagalaw binasyny täzeden dikildip bildim. Bagalaw binasynyň awatlaýyş işleri Gulanyoy adatynaky köne villalaryň awatlaýyşy üçin nusga boldy. Täzeden dikildilenden soň Bagwalay şol döwürde ýurtda ýeketäk edara muzeyi boldy. Xi Jinping tarapyndan berilen 300 000 yuan binanyň akbaryny düýüp götür ütgetdi. Gulanyoy adaty täze durmuş bilen ýaşap başlady. Bagwalay we ýene 50 sany taryhy bina dolu görnüşde saklanyp galdy we Gulanyoy adatynyň medeni mirasynyň esasy böleklerine urildi. Senmende işlen döwrüne ýoldaş Xi Jinping, Senmen şäheriniň ykdysady we jemgyýetçilik taýdan ötüşiniň strategiýasyny taýýarlamak işine ýolbaşçylyk etdi. Bu strategiýa Gulanyoy adatynyň geljek ötüşini möhüm orun tutdy. 2001-nji ýylyň sentýabrynyň ahyrynda Xi Jinping bu ýerde ösýän syýahatçylyk pudugyny täze pikirleri öňe sürdi. Olaryň arasynda tebiýi görnüşler, umman kenary, saz medeniýeti, adamzat medeniýeti. Bu başlangıcın iň möhüm tarapy dep bolan medeniýeti gorumak bilen baglaşyklydyr. Ozal Gulanyoy adasy bilen Xiamen şäheriniň arasynda köprü we tunel ýokdy. Şoň üçin daşky dünýäň syýahatçylaryň täsiri oňa artykmaç agram berenokdy. 2017-nji ýylyň 8-nji iýulynda geçirilen 41-nji bütün dünýä mirasy maslahatyna Gulanyoy adasynyň taryhy halkara jemgyýeti bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Fujian welaýatynyň Sanmin şäherindäki Wanshuan duralgasynyň muzeýine Xi Jinping'in gol çeken 2 sany resminama saklanýar. Bu görkezme Wanshuanyň gelje wadimetdi. Wanshuanyň başyna bela gelip bilerdi, ýöne dolu ýok edilmegi de mümkindi. 20 ýyl odal arheolog Chen Sizgen bir aýyň dowamynda Wanshuyanyň medeni gymmatlygyny subut etmegi tapşyryldy. Ýoksam, baý kenleriň ösüşi bu gadymy ýadygarlygyň ýok edilmegine sebäp boljak barada aýdyldy. Günne partlamaların sesini aslında, oru enjamları bilen gowakda işledik.
Biz metallurgiya zawody bilen ýarşýadyk. Maksatymyz bolsa Wanşowyanyň öňde barjysy bolmakdy. Fujian welaýatynyň ýol başçylaryna gysgaly hasaba diýerildi. Men bu resminamany 1999-njy ýylyň 30-njy dekabryna agşam ýiberdim. Şol wagt Xi Jinping welaýat häkimi wezipesini ýerine ýetirýärdi. Xi Jinping bu resminama gol çekdi. Xi Jinping anyk görkezme berdi. Wanşowyan durulgasy diňe bide däl, eýsem geljeki nesillerimize hem degişli bolan iň gymmatly medeni mirasdyr. Sanmin metallurgiya zawody partladyş işlerini derrew besetmeli. Oňa täze kän tapmaga kömek edilmeli. Şeýlelikde medeni miras hem goralar, önümçülük hem dowam eder. Xi Jinping'in görkezmeleri umumy sözler däldi. Ol bu taryhy medeni mirasyň biziň milletimiziň medeniýeti diýip aýtdy. Eger biz onu ýok etsek, hiç haçan kelip bilmersidi. Şol döwürde arheologik topar agyr ýagdaýlara duçar boldy. Diňe 1 metr 70 santimetr çenli çoňlugy ýeteninden soň olar emeli daş örtük we suw akdyrýan geçergeler tapdylar. Wanşowyanyň açylmagy Fujian welaýatynyň adamzadyň taryhyny 180 000 ýyl ýyda süýşürdi. Şol döwürde Sanmin metallurgiya zawody hem kyn ýagdaýa galdy. Wanşowyanyň topragy polat öndürmekde möhüm çyýmal bolan hek taş bilen baý bolan üçin 1970-njy ýyllarda Sangan kompaniýasy bu ýerde kän gadmaga hukuk alypdy. Sangan kompaniýasynyň polody Fujian welaýatynyň bazarynyň 80-90 götürmini eýleýärdi. Sanganyň önümçiliginiň togtutulmagy guruluşyk depinlerine uly täsir ederdi. Xi Jinping hemişe Sanmin metallurgiya zawody barada arad edýärdi. Ol zawody ösüşi dowam etdirmek üçin tehnologiýa täzelenmesine we energiýa taşytlamaga esaslanan durnukly ösüş ýoluny saýlamagy maslahat berdi. Wanşowan ýaly beýleki taryhy ýerleriň ýok edilmeginiň öňüne näde barmaly? 2020-nji ýylyň sentýabrynda Xi Jinping medeni ýadygarlyklaryň goragyny we dolandyrylşyny milli ýer meýilnamasynyň düzülmegine we amala aşyrylmagyna goşmak teklip etdi. Parça komitetler we ähli derejedäki hökümetler medeni ýadygarlyklary has köp üns bermeli. Olaryň goragy syýasy üstünlikleriň möhüm ölçegleriniň biri hökümetine kabul edilmeliler. Ilki arheologiya, soň yer berilýär. Biz öňürde arheologik işleri geçirýär. Guruculara gowşurlayan yerler öňünden barlananda medeni mirasy goramakda gapmagarçylyklaryň ýüze çykmagynyň öňe alynýar. Günnüz uklap, dumany sihunyň suwuny görýärin. Ösümlikleriň arasynda bolsa gaýyk güzýär. 1000 ýyl ozal bir şahyryň düýşüni suratlandyrýan bu sözlerini şuň hem görüp bolýar. ýylyň 4-nji sentýabrynda Xi Jinping G20 sammitining resmi naharyna çykyş edip, Hanzhou owadan köli, dağlar we medeni ýadygarlyklar bilen ýeriň cennet diýip atlandyrylýar. Sihu kölüniň 10 durky golaýdan hem daşdan gödel. Adam ruhun joşdurýar, onu berde galmaga höwes dörýär. Xi Jinping Sihu kölüniň kenaryna 6 ýyl işläpdi. Ol bu kölüň taryhyna we medeniýetine çoňur düşünýärdi. Leifeng pagadasy Hanzhou şäheriniň nyşany. Ajaýyp Sihu kölüniň taryhyna köp wakalar bolup geçipdir. Soňky 2000 ýylyň dowamynda köl bir näçe gedek ýok bolmak howpy bilen ýüzbeýiz bolupdyr. 20 gedekden gowrak giň gerimli abadlaş işleri geçirilipdir. 2002-nji ýylyň başynda Sihu kölüni toplumlaryň goramak tatlabasyna resmi taýdan badarga berildi. Şol ýyl Xi Jinping'in Zhejiang welaýatynyň ýolbaşçy hökümetine işe başlan ýyly. Bir ýylyň dowamynda ol 3 gedek Sihu kölüne gelip taslamak ýerine ýetilişini barlapdy. Ol bir gedek Sihu köli Wu we Yue padşahlyklaryň medeniýetini, Sun döwrüniň medeniýetini, şeýle de Min we Qin dinasiýalarynyň medeniýetini birleşdirýär diýdi. Sihu kölüniň kenaryndaky her bir ot çöp, her bir agaç, ibadatxana we pagada baý taryhy özüne saklaýar. Xi Jinping köli halka bermegi teklip etdi. Biz taryhy deshalary, medeni gymmatlyklary, benaýarlyklary hem de
we Sihu köli bilen beýlik taryhy suw meýdanlarynyň tebigi keşfini dolu goradyk we bölükleýindi keldi. Sihu köli özüniň baý medeni mirasy bilen öz gözelligini hassa güýçlendirýär. Sihu köli Hanzhou ilatynyň ruhy hazynasydyr. Ol bu ýeriň mehrini we medeni ýyllygyny alamatlandyrýar. Sihu köli yaşlan gedelen jetmegi we duşuklar üçin amatly yer hökmünde tanalýar. Käbir ýerlerde oturuşlar bir-birine gaty ýakyn ýerleşýärdi. Xi Jinping bolsa olary bir-birinden biraz arlykda goýulsun, yaşlara has romantik atmosferany döreder diýip teklip berdi. Sihu köli dürli nesilleriň medeniýet wekillerini sungat eserlerini döretmäge ruhlandyrdy. Bu taryhy gymmatlyklary nädip suratlandyrmaly? Bu Xi Jinping'in pikir eden meselesi. Ol Hanzhou şäheriniň partiýa komitetine we şäher häkimligine hat ýazypdy. Onuň pikiriçe, Sihu Hanzhou şäheriniň özeni we ruhudyr. Onuň tebigi we medeni gözelligini dolu görkezmeli. Ol Sihu köli muzeýini döretmegi teklip berdi. 2005-nji ýylyň 10-nji maýynda sekretar Xi Jinping barlyk işine geldi. Ol binagerlik tebigat bilen sadlaşykly bolmaly, gapma garşylyga düşmeli diýip hasaplady. Şoň üçin binaň 3-den 2 bölegi yer asyna yerleşdirildi. Ol bu taslamany halady. Ýöne binaň daşky gurşawa täsir etmezligi üçin ilmi we yerlikli talaplary öňe sürdi. Onuň öňdewarjy dünýä garaýşy wady. Bu yer Xitaýyň söýgü şäheridir. Bu ýerde Xitaýyň Romeo we Juliettasy Liangshanbo bilen Zhuge Intaýyň söýgüsi barada rowayaty döredi. Bu rowayaty şuň agşamky maksatnamada göreriz. G20 sammiti Sihu kölüniň töwereginde geçirildi. Bir sahnada Liangshanbo we Zhuge Intaý adly operasy bilen Ak Guşyň köli adly günwatar baledi bilelikde görkezildi. Usuri derýatynaky gaýyk hakynaky aýdym ähli Xitaýlylary Nanay Hejje halky bilen tanıştyrdy. Bu az sanly etnik toporyň sany 5000-den biraz köprekdir. Olar Xitaýyň demirgazyk günnogorunda ýaşaýarlar. 2016-njy ýylyň maý aýynda Xi Jinping Baça owasyna baryp gördi. Bu kişi Balyqçy owasyna bary ýogy 198 hojalyk bar eken. Baş sekretariň bu ýere geljegine men hiç haçan oýlanmakdym da. Biz serhete ýerleşýäs. Ol bir oglanjyň ýangagyndan sypalady da, "Imakan aýdymlaryny bilýärsiňmi?" diýip sorady. Oglanjyk "Hawa" diýip jogap berdi. Usuri derýasynyň ajaýyp suwy, Amur derýasynyň ajaýyp suwy, zähmet söýür we batyr Nanay halky 3 derýaň düzlüğünde ýaşaýar. Öňler hiç zadymyz ýokdy. Indi bolsa ähli ýerde bolçylyk. Imakan biziň Nanay etniki toparmyzyň aýdym rowayat görnüşidir. Ýokardaky ýazgy Nanay dilinde aşagdaky orta Xitaýça düşündirilýärmi? Hawa aşagdaky manysy Xitaýçadyr. Demirgazykdaky kiçi etniki toparlaryň, balyqçylaryň we awçylaryň gadymy medeniýetini gorap saklamak üçin 18-nji partiýa gurultaýyndan soň biz Imakan aýdym mirasyny gorap saklaýjylaryň toparyny giňeltdik. Käbir okuwçylarymyzyň ýaşy 70-den geçendir. Iň kişileri bolsa 6-7 ýaşyna. Biz bu ýol bilen mirasy tapyrlygyny döretmekçidir. Näme üçin häzirki wagtda milli medeniýet güllä ösýär? Sebäbi ýurt baý bolsa, halk hem güýçli bolýar. Biz öz däpli surlarymyzy öwrenmeli we nesilden nesile geçirmeli. Sizin aýdýan aýdymlaryňyzyň gudratly taryhyň we medeniýetiň sesini eşitýän ýaly bolýar. Biziň milletimiziň uzagy diýen, dowamly ösüş bilen dowam eden medeniýetimiz bar. Häzirki wagtda bizde 56 etniki topar bar. Olar bir-biri bilen ýygyderli aradan çyksaklaýar we taýlaşyp birleşýärler. Şonuň üçin biz etniki azlyklaryň medeni mirasyny goramaga we nesilden nesile geçirmäge aýratyn ähmiýet bermeliyiz. Ýaşyl nesil mirasy saklady, däpli sury dowam etdirdi. Size diňe jan saglyk we uzak ömür arzu edýän. Biz sizin owamyzy geljekdiňizi asla pikir etmendik. Men siz bilen diýdarlaşmaga geldim. Men hili bagtly pursat. Men juda tolundum. Ýel ýumşak, ýagyş bereketli bolsun.
Döwlet durnukly, halk parahat ýaşasyn. Hemme zat asuda bolsun. Don Juan yel hereket edip bilýän zatlaryň hemmesini çäge gurýar. Hereket edip bilmeýän zatlary bolsa suratlara. Bu bodhisattvanyň owdun ýüzüniň ýarsynyň boýu gatlygy dökülipdir. Ýeliň ýüzü bilen freskalar diýwar bilen birlikde gar kimin dökülýär. Muny göreninde göz ýaşy saklap bolanok. Min Şaşan çölüniň eteginde, Ranşanxen derýatynyň kenaryna ýerleşýän 735 sany Magawa gowagynyň güllüklere uzayan taryhy gurrun berýär. Xi Jinping bir gedek Don Juan bu meniň söýen ýerim diýipdi. Biz beýik ýol bilen Nantun şäherinden Senshu welaýatyna ugrdyk. Ýoluň ugruna gedelen şemediň, çağalar dünýä garaýşyny giňirsin. Xi Jinping Gansu welaýatyna sapara malaşyrdy. Ol ilki bilen Don Juan'naki Magawa gowaklaryna baryp gördü. Freskalar palçyk bilen otlardan taýýarlanan garyny bilen çekilýärdi. Iki gatlap örtülüp soňra boýaw ulanylýardy. Şoň üçin material gaty näzikdi. Don Juan'yň şu neçeni saklanyp galmagy esasan hem goru howa şertleriniň netijesidir. Soňky ýyllarda ýagşyň möçberi artyp toprak ýumşady. Irki döwürlerde Don Juan'yň freskalary fotosuratlaryň ornuny tutýardy. Olar taryhy wakalaryň göze görünip duran şahydy hökümine hyzmat edýärdi. Bu freskalarda Hataýda döwürleriň çalyşmagynyň taryhy görkezilýär. Xi Jinping freskalaryň birine ýakynlaşyp, onuň syýasy karýerasynyň başlanýan ýeri bolan Şendin etrawyna tapdy. Utaýşan daglarynyň kartasyny Danyuandan Utaýşana we Hebei welaýatynyň Çendin etrawyndan Utaýşana barýan ýollar görkezilýär. Baş sekreter gaty begini, ol Çendindäki gadymy wadathanalary we freskalary goramak bilen baglanyşykly meseleler barda giňişlen gurrun berdi. Ol bu ýerleriň medeni mirasyna çuňur düşünýär. Magawa gowaklaryna ýerleşýän irki heykeller Gunwatar sebitlen sunugatynyň täsirine döredildi. Don Juan'yň freskalaryna Hataý 2000 ýyldan gowrak wagt bäri dünýäniň beýleki ýurtlaryna söwda arkaly täsir ýetirip gelýärdigini görüp bolýar. Bu Chansen. Howa Bu surat kaçan çekildi? Tanın dinastiýasynyň irki döwründe. Bu Don Juan'daky freskalarda Chansen'in Gunwatar ýurda eden missiýasynyň iň irki şekli. 285-nji gowak Gunwatar Wei dinastiýasy döwrüne gadyrly. Onuň taryhy takminan 1500 ýyly öz içine alýar. Freskalarda Hataýyň däp bolan mifologiýasynyň gahramanlary Fusi we Nüýwa Dowas Hudaýy hemde Hindistanyny uçan janlarlar görkezilýär. Bu ýerde türli medeniýetler gabat gelip garşyk ýagdaýda jemlenipdir. Don Juan'yň medeniýeti Hataý sivilizasiýasynyň medeni anamynyň suwutnamasydyr. Diňe özüne anamly sivilizasiýa beýleki sivilizasiýalara tawarly bolup biler. Olardan öwrenip biler. Olary özleşdirip biler. Şol bir wagtda öz milli aýratynlygyny hem saklap biler diýip belledi. 2019-njy ýylda Hataý Halk Respublikasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygynyň öňü syrasyna Hataýyň milli muzeýine öýe gaýdýan ýol atly seri geçirildi. Yuan Minyuanyň köşküniň 6 sany haýwan kellesiniň bürünç heykeljikleri, şol sanyna sıçan we töwşan kelleleri 100 ýyldan gowrak wagtdan soň watanyna gaýdyp geldi. Diňe 2019-njy ýylda Hataýa müňden gowrak medeni gymmatlyk ýygyna getirildi. Şolaryň arasynda Italiýa tarapyndan ýygyna gaýtarylan 796 sany gymmatlyk bardy. Bu soňky ýyllardaky iň uly tapgyrlaryň biri boldy. Xi Jinping Italiýa döwlet saparyna Hataý hökümetiniň we halkyň adyndan tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Bu medeni gymmatlyklar Hataýyň 5000 ýyllyk taryhynyň ýyllaryny saklaýar. Olaryň arasynda Neolit döwründen başlap Hataý Respublikasynyň döwrüne çenli zamanlar bardy. Bu gymmatlyklar Italiýada 2007-nji ýylda tapylypdy. Diňe 2019-njy ýylda, ýagny 10 ýyldan soňra Italiýanyň kadiýeti olaryň ýygyny gaýtarmalyk baradaky çözüp kabul edildi.
Medeni gymmatlyklary ýygyna getirmegiň dürli usullary bar. Olaryň biri gymmatlyklary ilkinji eýellerine gaýtaryp bermek. Bizde döwrap enjamlaşdyrylan ýerli muzeýler bar. Şonuň üçin gymmatlyklary şol ýerlerdäki asyl ýerleşen ýerlerine gaýtaryp bermek mümkin. Olary milli muzeýde hem tergilap bolar. Doğrusyny aýsam, bu sözleri baş sekretardan eşitip geň galym. Sebäbi gymmatlyklaryň asyl ýerine gaýtarylmagy medeni mirasy ýerlemakda prinsipial düşünje bolup durýar. Baş sekretar muny çekinmän aýtdy. Ol şeýle hem biziň ýurtlarymyzyň ikisi hem beýik sivilizasiýasy bilen tapawutlanýar. Biziň zaman ölçegimiz 1000 ýyllyklar bilen kesgitlenýär diýip notady. Hatay bilen Italiýanyň arasynda bir kanun galyp agtarış işlerine karşı görüşmek, olary ýygyna getirmek boýunça bir näçe şertnamalar baglaşyldy. Xi Jinping gadymy sivilizasiýanyň beýik mirasçylary bolan Gresiýa döwletine de Hataýyň ýitirilen medeni gymmatlyklary baradaky garaýşlaryny ýene bir gerek aýtdy. Biz ajaýyp muzeý gurduk. Maksatymyz medeni gymmatlyklarymy tezrek ýygyna getirmek. Olaryň daşary ýurtlarda bolmagy biziň medeniýetimiz üçin uly ýetki. Men siziň pikiriňize dogry gollaýan. Biz bilelikde iş alyp barmalybys. Xitoýyň daşary ýurtlarda ýüzlerçe medeni gymmatlygy bar. Biz hem olary ýygyna getirmek üçin ýygyderle tagalarlar ederiz. Ikiming 20-nji ýylyň dekabrynda Yuanyň köşküniň at kellesiniň heýkeljigi ahyry öýüne dolandy. Hataý halky bu güne 160 ýyllap garaşdy. 18-nji parça gurultoýundan soň Hataý 27 döwlet bilen iki tarapdan şertnamalar baglaşdy. Hyzmatdaşlyk gurallaryny döredildi. Netijede 1900-den gowrak medeni gymmatlyk ýygyna getirildi. Hatay beýik döwlet. Beýik medeniýetiň mirasçylary. Giň meýdan. Odak taryh we baý medeniýet. Biziň anamymyzyň özüni, üýjümizin çeşmesi.